Salam ildeşler. Şu gün 2024 ýylyň 28 sentýabr hepdeniň şilmegini hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Şuňky biziň çykyşymyzyň temasy Türkmenistan döwletiniň we türkmen halkynyň garşylygy boýunça biz size ýa-da gurulmak bolýar. Ine şu gün meniň bilen şu çykyşymyzda, şu platformada Konstitusiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Düýeci çykyş edýär. Muhammed Düýeci siziň bilişiňiz ýaly köp ýyllardan bäri menden ýa-ni çykyş edip gelip türkmen halkynyň aldatyny etkelýär, türkmen halkyna azatlyk berjek bolup görüşüp gelýär. Muhammed ağa, salamu aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Salam vatandaşlar. Muhammed ağa, biz gepleşige başlamak men bir san video görkezek bolýan. Ondan biz gepleşige dowam etsek näme bolýar? Murada, men bir jada aýtjak şu video görkemden öňçe, eger ruhsat berdiň. Aydın. Birinciden bütün vatandaşlar, yani Murat bir tohor aktivistler onun öňünde Türkmenistanyň pasolstwasynyň öňünde Washingtonda Türkiýe döwletiniň pasolstwasynyň öňünde protest geçirdiler. Öz vatandaşlarymyzy Türkiýeden zor bilen ortaýatdan Türkiýeden zor bilen Türkmenistana deportasiýa edilen adamlar hem türmedäki ýatallar olara Türkmen döwleti azar berýär, şolary gollap, şolaň sesi bolup, şo taýda çykyş etdiler. Men birinciden şolaň hemme aktivistlerden, öz adımdan ören minnetdar. Bu her bir adamam şunu ýanak bolmaly. Eger biz ýurdumyzyň aladasyny etsek, ýurdumyzy hormat goýsak, öz halky üçin, öz hakykyny gorap, konstitusiýa ýoly bilen öz hakyny goraýan adamlar biz gollamany öwrenmeli, bilmeli, şonu iýdigi derli etmeli. Biz eger dünýäň ýüzünde elimizden gelen dady şol urdy etsek, hiç bir Türkmenistan dolandyryp oturan döwlet ýolbaşçylary şunky ýanak halkyny äsgermäni, konstitusiýany äsgermän edenetlik edip bilmeýärler. Şol üçin şu zatlar etmeklik biz aňyrdaky döwletleň kanuny hereket etmegine de gönü täsirini goýubilýär. Şu neçelliğinin bizim ýurdumyz dolandyryp oturan jinaýetkarlar halkyň üstün depeläp, namusyny, wejdanyny depeläp, bizim halkymyzy gulçylyga mejbur edip, bizim halkymyzy şala bir zat ogurlyk etdi diýip türmäge batyp, türmede olara azar berip, hukumet içindäki işleyen adamlara dol aýlyk tölemäni, olary jinaýety mejbur edip, soň olary şantaj edip iş etdirmekleri, in soňunda türmäge basmaklary bir zatdan barar. Bizim halkymyz protest etmäni oňarada. Şol üçin biz protest etmäni oňarmaly, şunu urdy öňe çykan adamlar goramany da oňarmaly. Her bir siyasi adam, her bir siyasi partiýaň borjy şundan ibaret. Şolary goldamakdan. Şo zady edibilmediğimiz için şunkun bizim döwletimiz dolandyryp oturarlar, şeýle binamız bir wejdan bolup çykdylar. Şuga 30 ýylyň içinde daşar ýurtda bir tofor pravozащитник dörenme, partiýalar we ministerler, bankyň başlygy nem ogurlap, pul ogurlap gelenler we özlerini opozisiýa diýip oturarlar. Şulan karnaşlaryna azar baryn berdiler. Öldürdiler, gençdiler, vurdular, hemme karnaşlar türmede ýaty. Ýöne daşar ýurtda siziň edişiňiz ýanak. Bizim aktivistlerimiň edişi ýanak, pasolstwalyň öňüne de barmadylar. Kahar gazaply hereket etmediler. Öz karnaşlaryny goramak üçin hiç ýaňa barmadylar. Diňe mümkin otak hat ýadan boldylar, haýyş eden boldylar, özler giydiýänip ýatyp. Hat ýadanyň bir köpük eger ýygyna kahar gazap görünmese, eger ýygyna aýnalar döwmeseler barıp onun kyny. Eger islegi hak bolsa, kahar gazapny görketmeýänem öwrenmeli bizim halkymyz. Dogry, aýnasyny döwmeklik kawa, seni istiraf ederler. Göne karnaşyň öldürýän bolsalar aňyrda. Sen şonu etmeli, korkup ýatmaly öňde. Şonu etmedik adamlar inni. Häzir öňe çykan adamlara siz eýtýäňiz, beýtýäňiz diýip dil ýetirjek bolýarlar. Men şolar üçin siziň edenişiňizi, siziň toponuňyzyň edenişini ören, uly hormat goýýan,
ulu ähmiyeti var. Şunu bizim opşestvamızda, bizim yaşlamızın arasında däbi öwrenmeli. Biz hemme toporlar, tapawut yok näme pikir etýär. Öz hak hukugyny gorap, öňe çykan adamlary biz goramany öwrenmeli. Sağ olun, yine bir gerek Murad ağa. Hemme sizin toponuňuzdan, şoňa gatnaşdylardan yine de men minnetdar. Yine bir gerek. Sağ olun. Menem özlerimde şu devlet halk hareketinin ağzalarına ve beýlik aktivistlerinin ağzalarına ina talip ba ýanky ekranda görünmeýän oglanlar bar, şu zatlar gulan oglanlar. Hemmäňide köp taňarykatyn biz halkyň düşüne diýär, biz halka motivasiýa berýär. Amerikada, Warşawada, Ženewada, Parijde niýede berbilsek berýär. Ine şu ýaly hiç bir döwletde opozisiýa ýok. Şu ýaly biz ýaly iýdiler, dürli döwletlerde öz halkyny motivasiýa etmek üçin, öz halkyny gollamak üçin protest edýän ýok. Diňe bir ýerde diýerler ýa başga ýerde diýerler, şoňa bilen neme diýerler. Dogry, biz içini etmeli. Ýöne içine de netip bolsa şol günlerem geler. Muhammed ağa, gepleşige dowam edelim. Men bir kısa video görkezek bolan gysga. Ýa mümkin bolsa ine 1 minut. Ine Gazakstanda ayal maşgalary ýanky nemäni bekleýär? Ýollar bekleýär. Ödem bular opozisiýoneram däl, bular ýanky neme de däl, sadece ayal maşgala öz isteklerini, öz nägeliklerini konstitusiýaň esasyna ýol bekleýär, protest hökmüne edýärler. Ünsürüm Gazakstandaky neme gaza ýalar. Koşun, cevabı oturmayalım. Gerek oldu. Ine ünsürüm hormatly watandaşlar, şu ýaly adamlar şu ýaly adamlar ne siýasatda, ne jemgyýet işlerini ökdi, ne düşünjeleri ýanky siýasatçylar ýaly elementarna konstitusiýa esaslanyp, elementarna öz kanunlaryny, öz haklaryny nägelik hökmüne aýdýarlar. Hi adam öldürdilermi? Ýok. Adamy ýanky birini ýardyrarmy, öldürdilermi, ýakdyrarmy? Ýok. Köçe çykyp, ýanky bir köçe düzgüni ýa bir zat saklap adamlaryň bütün hökümetiň ünsüni çekýär, bütün dünýäň ünsüni çekýär. Bolmasa şol aýan maşgalary öýde çağlaryny serdip, ýa akdyklaryny serdip beren adamlar. Bular siýasatçy hamda arkasynda da siýasatçy duran. Ine Türkmenistana bir galjak bir de lider gerek. Ine şoň arasynda lider barmy? Ýok. Öýleri. Şoň üçin biz lider diýip hemmämiz bolmaly. Hemmämiz diňe bize garaşyp dursaňyz, diňe bize nime etseňiz, onu öz ýanky günüňizi, öz jan saglygyňyzy, öz geljeňizi diňe bir adama baglaýaňyz. Ýok. Özüňiz çözmeli. Ine öýde çörek bolmasa, haçan liderler bize çörek berer diýip oturmalar. Muny Gurbanlyň ýanky Niyaz Erbe döwretdi, gazy muhtetdi, çörek muhtetdi, onu muhtetdi. Gozgonmaň, kanagat bolun, galan adamyn oglap öz döwletini urjak diýip ýanky ýatyrdy halky. Ýok, bize muhtat gerekken, bize 1000den ýokary aýlyklar gerek, çöregän biz mejnarod bahadan alybiler, ýaşap biler, beýlekler ýaly şo pulu biz daşarda da gezip biler, bizim mümkinçiliklerimiz ul bolar. Şoň üçin siz gowy aýlyklar almaly, bir ýalyna töläp bilmeli, taşpasobyn bolmaly we beýlik adamlaryň ýaly finans haklaryň bolmaly, finans mümkinçilikleri bolmaly we finans ýanky rezerwing bolmaly. Ine şoň üçin biz hökümete bagly, hökümet bize bagly, biz onu saýdýar. Şoň üçin şul aýal maşgalaram olur ýaly lider bolýar ýa institut okap siýasatçy bolup çykan oklar. Öz haklaryny öz obasynyň ýanyna köçenmek bolýar. Näçe biz şunu edemdik? Näçe biz şunu edemizde watan döwüne bolýar ýa-da watan ýanky watany masgara edýär ýa watan nime edýär? Ýok. Ine şunu aýdyp hökümetine üns çekdirip, ýa hökümete üns çekdirip problemalaryna çözdürýärler problematny. Şu zatlar Fransada da var, Amerikada da var, hemmerde de var. Ine haçanla Fransada biz ýaşa gidenmede şu ýaly protest bolany, jolty jilet diýär. Durdular. Bizim şonu geçecek bolsak, ýanky biz giýjek alýar.
Yöne içinde başının içinde hemmeler geçenine sağ olsun aydıp sağ olun ediyen işlerinde biz karışart hiç biz çıkıp bilemizok yöne biz karışart problema yok. Hökümetin üstünü çekmeli, gası doğru ediyen deyip qaytip onlara minnettarlık bildirdiler. Goýarmy? Kıssan tamam. Şol adamlar sen wagtyň bolman soň köçä çykyp, üns çekip ýa-ni kanunlary işletjek bolýar. Biz olar sağ bolsun aýtmaly. Bular paşty pravozащитниň işine diýerler. Näme Muhammed ağa şoňa näme seredýän sen? Murada gözde yaman gowgurdyň gozgodyň. Gözde men bir ýene mesal urjakda gözde Izrail şuwatlam Izrail bir kiçi döwlet 6 milyon nasylenýe. Ödem territoriýasym kiçi. Töweredem gözde Siriya, Livan, Ardeniya, Egipt, o gapdalan Gaza hemmesi şu teröristlerin topalan yığınanan yer hemmesi gawa bolan. Düşmanlary özi ýeke. Özüm 2 tane uli İran'ın gollayan Hamas terörist topalı Hezbollah nemedi. 100 binlerce raketeti var. Tayin. Hem işe daydı oti İsrail ayıracaktı. Şu an uruş gidip oti onunla da İsrail'in içinde günne miting var. Günne miting var. Özüm uruşa karşı mitingler. Netanyah'a karşı çıkış et geldi. Öyüne çoğu yerler. Bir adam tuttular mı? Gözde uruş gidip otuyor. Sen eğitmen diye aydınma mı? Gözde kan demişe sözünü aitmağa hakkı var. Aktif olmalı. Eğer bir devletin içinde, eğer bir devletin içinde halkın köşeye çıkmağına, öz protestini geçirmeye, öz cemiyetlerini döretmeye, siyasi toportlarını döretmeye, azat metbuatı yapyan devletlerde ondan adamla neye tarafa gitmeli oluyor? İslami ekstremizm tarafa gitmeli. Ondan 70 yıllar, 30 yıl bizim öz ideologiyamız, Marksist-Leninistlik ideologiyada bir zadi adamlara nemeden, eğer sen siyasete katnaşacak oldun, yurdun devletin işine katnaşacak oldun, sen hükmen siyasi partiye döretmeli, hükmen ideologiyan olmalı, hükmen bir teröristlik topor döretmeli, şun yanak paniyatiyan bizim kellemize salan. Liderin olmalı. Yok, olan hiç kaydı gerek yok. Yanksen aydanından. Halk hareket etmeyeni, talep etmeyeni olmalı. Şunu onun ustavı şol. Onun ustavı ne mi? Adam hukuklar deklarasiya. Yani neden oğluna adat doğuya, yurt çonkı, aytbağa, hareket etmeyeni, sözün aytmağını yurdun içinde geçen haberleri, adat haberleri almağa haklı diye. Şu haklı olsa şunu verin diye yurdun içinde hiç bulaşıklık olmaya, terörizm olmaya, terörist toporlu göremeye, düşmana hizmet etmeyen İsrail'in hiçbir İsrail'i görmerdin gidip Hamas'ı işleyecek olsun. Öz içinde karşım, Netanyahu'ya karşı. Ne değil, fevya, ağzından gelenden fevya. Yöne hiç kim istatiye. Polisiye de şunu koruyor. Demokratiye. Şol çiğnem bütün Arap devletleri, bütün dünya istat etbilen İsrail onlarlıkı. Hem mezar yakı otlar oti hiç kim teknem çıkar bilen. Güyüşlülüğü şondan var. Halkının ornu var. Yurtta kanun çıkarmakta, sesini aytmakta, köşeye çıkmakta, naloğun töleye talep emetti. Biz oldu. Bütün bağlığımız bir akban eline tavsırıptır. Siyasete katlaşma, lidere karış. Kako ne mi lider? Kim gelmeli? Özün azat etmeli. Bar talep et. Eğer şolara bir zat dedi, biz daşarı yurda şoları kollamalı. Ben şol için ayttım. Biz daşarı yurtta borcumuz. Hareket etken, hakkını talep etken, öne çıkan adamları on kimliği bilen işimiz yok bunun. Şoları hükümet bir zat diyecek olsa biz şoları korumanı şonu oňar bildik. Daşar yurtda ödem kahar gadap etmeli. Gözde Fransiyada yan ödüm owulya. Fermerlenemedenne gelip maşynyň tedeklerini getirip divaresin öňüne döktüler. Hawa cinayet şol. Yol yaptılar, demir yol yaptılar. Hawa cinayet. Yöne şoňa bardylar. Näme için? Kahar gadabyny görkezýän. Yöne şolary istat diýen meselelerini çözdüler. Şol için bizem daşar yurtda hükümet üns vermeýärmi? Hatmada cevap vermeyen, bar aynalarını yok. Bar sen beter, sen yönep yol bile, kanun etmeyen, kahar adamımızı görkezmeyeni öğrenmeli. Ay hat yazdım,
men otap beýtdim. Olan hiç peýdasy ýok. Başlaş näçe kat ýatsan, eger şu kahar gadaply hereketler görmese, şolar tualetde aýrlanýarlar. Başlan şun ýana kim bolasyn? Joe Biden'a ýat şeýle. Eger ýygyny güýç duran görmese, hiç zat etmeýär. Şol üçin biz ne lidere garaşmaly, ne beýleki döwletleň padaşatyna. Biz kahar gadamyz görketsek, kembeziniň odan bir ýerine ot salynan ýana ılgap başlaýarlar. Meselem söz ýok bolýarlar. Şol üçin sizin eden hereketiniz, bizim aktivistlerimizin eden hareketi, şunu devamlı kahar gazaplı, gollap, türmede de hiçat ettirmesiliğini, Türkiye devletinden beylek, bizim aktivistlerimiz akirip bilmer yana etmeklidir. Türkiye devletinin pasolosluğunun önüne kahar gazaplı hareket etmemiz, bizim elimizden geliyor, şundan etmeli, şu kahar gazaplıdan görkezmeli. Şundan olmasak, ağlap oturur söyledi. Ay alıp gittiler de neymi elimden işler gelene neymi deyini oturur. Yönetim ettiniz. Berekellah size. Doğru. Muhammed ağa. Doğru. Kadro okuyun hemişelik yağdı. Yine Türkmenistan yolları. Yine ünsverin Muhammed ağa. Şu yol olmayan yerden maşin çaltı diye ve yankı nimetine var ya. Yol yok yerden. Yol bar yerden de yani sürmem bilen yok, hiç adım edemem bilen yok. Ünsverdiniz mi? Yine benim fikrimçe her bir vilayet merkezine mari daşu çaycu Balkan yine Balkan arkada şehir olmalı deyip yani arkadadan pul alıp öz şehrini oluşturmalı. Şeydik bunu sıpaçılık bilen yolları düzemeden arkada şehirlerini gezip bu adam Türkmen başı nimetine yani mescidine var sadaka veriyor. Halk masaya geçirip ulu üstünlükler kazanmak diye biz umması üstünlükler kazan adamlara medal veren oluyor. Ne için yalan uylap gezip biz bilemiz o. Yine şuraya yollar Türkmenistan'ın hakiki durmuşunu okuyor. Yine yakınına Fransa'nın jurnalistler baktırdı Türkmenistan'a. Man materyalları okuyorlar. Huday saklasın. Balkan'a baktılar, Daşoğlu'na baktılar, oyra bir yere baktılar. Yani yolları okuyorlar, cağları okuyorlar. Huday saklasın. Yine şu malumatlar bütün dünya yayırıyor. Sen gizlevilen o onu. Arkadaş şehir oğudunca kartini korkuyup gizlevilen o olat. Gizlevilen o olattır. Şunun için biz realne yaşamalı. Ertekide yani fasadımız kartinka iyiydi olsa yaşar yandan devlet 45% yani Türkmenistan'ın terk edip gittiler. O real olmalı. Şunun için men her vaqt aydan logistika, yollar, birinci bilen zekeşer, kanallar, elektroenergiya, gaz hemleri üçün etmeli. Ondan soň ikinci etap metbuat öýleri, medeniyet öýleri, yani poliklinika, balnisalar, sadikler, mektepler, institutlar yani şu zatlarını üstvermeli. Sosyal obyektlerini üstvermeli. Üçüncü hem olsa, ondan bay olsa, ondan pulun galyan olsa, sen halka kömek etmeli. Ondan son pulun galyan olsa, ondan sen Türkmenistan'a Aşgabat şehirini super öňde gidici sifravoy tehnologiýaly şehir bolarsyň. Ýöne sen soňky proýektiň başlap, entek o bir topar adam görgüler 45% adam daşına çıkıp daşına işlep maşgalaryny doğrudan eklep geler. Onu etmen gönül yankı dönüş proýekte yapışsan, ona sen ya idiot ya da edýän işin bir aklysızlyk bolýar. Mene şeýle kirýär. Ben de Murada
Berdi Muhammed'in Niyazov'un etiyandadi bir zattan varat. Ol dine Türkmen baylığını tatıp ondan jay vuryan, köçe vuryan deyip yarfı pulunu Putin'e şonu gollayan adamlara taşar yurtta 10.000 ses çıkmarayan Erdoğan'a ona pul seçiyor. Etyen onun maktada layıklıkta yurdime gerektir şu deyip edenam. Yurdime edeyin neyecek olsa ben de Kanada'nın içinde şu diki hayvanlara nahar vermek kadagan. Bileyim ne için? Ne esaslanıyorlar şuna. Şolun diye özü tabiatı öğrenip görüşmeyeni okuyup ne padavliyat et yani diye. Ama yitirmedi yani. Hava özü gidip görüşüp taptın. Özü gününü gördün diye. Bizimkiler men muhtaç vereyim, o halkın işengerliğini padavliyat et yani. Yurdun iktisadiyetinin öňe gitmeginin öňüne geçýärler. Indi şu meselani, indi yurdun baýlygy ba, nefti, gazy, şonu näme tejribeli var dünýäniň ýüzünde. O halkın bäfidi üçin, yurdu östürmek üçin aýrylan ola Norwegiýa. Norwegiýada Türkmenistan ýany 6 milyon nasyleniyeti var. O 79-80-nji ýyllarda gaz, neft çykýar. Ozan Shell kompaniýalar bilen dogower etýärler. O dogoweram olum özleri tapýarlar. Şonu tapdan belli bir şert berdi. Ozan näme etýär? Görýte bir soda açýarlar. Neftden, gazdan gelen pullary şu taýda ýygnaýarlar. Oňa da usulini kontrol. Köpükmi köpük hemme adamy. Şu taýda gelýän puly göne rezerv du. O näme etýärler? Bir tofor infrastrukturany döretmek üçin, daşar ýurtda uly kompaniýalaryň aksiýalaryny satyn almak üçin, daşar ýurtda beýleki investisiýa goýmak üçin şondan haýyrlanýarlar. Şoňa da en tejribeli adamlar goýýarlar. Şol investisiýa goýup, şondan gelýän pul bilen öz halkyna bir tofor uslugalary akazayet. Meselen medisine biz platny ýene bir zat, ýa öz okuwçylaryna pul muht okutýarlar. Bir tofor halka geljekde ötüşine peýda bolar ýanak batlar etýärler. Näçe trilyon dollar şu wagt ýygnanyp şolardy pullu. Näçe trilyon dollar. Barbarym al öwren. Bizin bolsa ýermizin aşaňyk baýlygyny bir tofor haramzadalara paýlaýarlar. Bolly eden zat şu. Bizin halkymyzda da o tak pul yok, bu tak pul yok kaytım. Köçelerde polisiyeler mecbur etýärler 10.000 kazanınca pulunu ağzından aldılar. Şu haramzadalar edip berenler. Doğru. Bular bay halk gerek, bular şu közünüp ýören, ýani 100 dollara zar bolup ýören halk gerek. Ol halk öz azatlygyna görüşmez, diňe ýani iýmit tapmak üçin görüşür, başgalardy görüşmez diýip. Şunu ýani garyp ýagdaýda saklaýar. Görýte 33 ýylda bizim aýlymyz 100 dollardan geçen ok. O näme boldy? Näme biz etdik ýani hökümede hemme zatlar ösküp otyr, bahalar ösküp otyr, produktdan bahasy ösküp otyr. Bizim aýlyklarymyz şu öňkerde dur. Ine şoň üçin hormatly watandaşlar biz şu zatlar hökümede ettirmeli. Hökümet halkyň hyzmatgarlary. Olar hökümet üçin näme? Halk üçin işlemeli. Ýörkedeýin ine Muhammed ağa ýani efirden gitdi, efirde ba ýöne ekrandan gitdi. Muhammed ağa ýene bir video var. Ba. Ýene bir video var. Gaty şu video men tolgunlanlar gaty berenler ýa. Bir terdim şuňa. Şu video ýaş gyýjaga. Ene terdim. Bir minut. Şiirde Yekece'de adayda tümgeli. Muayyenler adam sayıları kazanmak için tavrının sahibi kime hormat katleri kaytan şu hormat katı münasip geldi. Şiirde Yekece'de adayda tümgeli. Yine ünferdimin Muhammed ağa. Qarad ýanjy şu bir gyýjaga mektepde öýdýän näde bolup öz hakyny ulanyp ýani orta çykyp nägeligini bildirdi. Hani şu adam şu ýani gyýjaga şu ýerdäki bolup geçen bir kançynyň ýüzüni açdy. Şol watan dönügim ýa watan dönügim dämi. Şu gyýjaga näme etdi? Adalat sorgulyp
şu adalatsızlyk bar diýip şunu beýan etdi. Bar edince dady. Muda şu ýaly ýanky bir köçe çykyp ýa-da bir häkimlige baryp öz hakyny talap etse, polis çağırýarda polisler näme çağırsa, kim häkim çağırýar şunu aýry diýse, on guly o halkın yani häkimiň gulyaly bolup, bu adam ya polis bölümine gidip üstüne ýa depeleýärler ýa-da muny ýanky häkimlikden aýryp zynýarlar başlaýar. Bizim haklarımız hiç yerde ýanky hormat goýulanmaz. Onam kim edýär? Polis, MHM. Ine şu ýaly ýagdaýlar Türkmenistanda bolup ýör Muhammed aga. Siz näme pikir edýäňiz? Biz düzeltmek üçin. Gende Murada gende yer bilen göň ýanak tapawaty barda. Äş Kanadada men gyýdym okuw oturdy. Onuň ýygnana baranda, onuň şu tada deputatlar gelýär data çykşy. Bilýär aýtýan datlar etaty näme? Ütgetmeli. Ýurdu ütgetmeli. Bize kemçilik tapıp yüze çıkarıp aydıp şoňa çözgüt tapýan adam gerekdi. Bende näme diýär? Bende bizde öwdürýän adam gerek. Bizim okuwçylarymyz diňe prezident näme diýse şonu öwmeli. Mektebiň mugullam näme diýse şoňa bolýa diýmäni öwrenmeli. Şol üçin bulan ýerde olan ýerde. Şol üçin Türkmenistan ösenok beýleki bütün dünýä jemgyýeti öskül botýar. Şol üçin bize aktiv halk gerek. Kesin aýdyp bilýär. Şondan soň demokratiýa bolýar. Demokratiýany hiç kim getirip biler? Ne Muhammed Diýeji getirýär, ne Murat getirýär, ne beýlekli getirip bilýär. Onu men getirjek diýip bara gazamjyk gelelle de ýugurdy, talak geldiler. Hemmesi. Saddam Huseyn'den tut ta İran'ın Ayetullah Khomeini'ne çellin. Ta Lenin'e çellin. Ta o Kuban nemesine çellin. En arastası Fidel Castro diýiller. Hiç bolman milyarda oğurlamat diýiller. Mümkün 15 milyon dolar oğurlan. Yönüş olan bütün halkını umumy hemmesini betbahçılığa uğurdu. Dünya sivilizasiýetinden alyp galdy. Şol üçin bara hiç kim size azatlyk getirip bilmeýär. Diňe özüň azat bolup da öz gorkyndan öz ýurduňa eýe çykmady. Sen ýurduň biz öz başlyk diýip 52 gyýrasyl öz başlyklyk ýok. Ola Putin hakyky öz başlyk boljak bolan döwletden üstüne baýandy çözgetdi, öldürdi, bambid etdi. Şol üçin bir döwletli biz öz başlyklary yalan söýleýärler garamdadylar. Hemmesi Putin'a näme diýse bolýar diýär. Putin Soýuzyň dargamagy en yanlışlyk diýip hasap etýär. Indi siz oturup da özüňize öz başlyk diýje, yalan söýleýär. Eger öz başlyk bolsa halkyna erkinlik berdin. Halkyna erkinlik berdin, ýa-ni ýanakka ijadla gelip hukumet ýol başçysy bolsun. Sözüni aýdy bilýän adamlar, kritikawat edip bilýän adamlar, öz hak hukukyny gorat bilýän adamlar türmede ýatmalylar, şolar çykartyrlar. Karamdadylar yalan söýleýärler ýurdumy öz başlyk diýip. Bular öz başlyklygy ýurduň mülkini eýelenip Putin'a beýleki karamdadylary paýlamak üçin özüni öz başlyk diýip. Doğru. Ine men ýene bir mysal getireyim. Fransada gaty ösün döwlet. Demokratiýa ösün, ýa-ni adam haklary, adam ummatlyklary iň ýokary içinde reformlar etmeli, mundan meter gowulaşdyrmaly, öňe gitmeli diýip ýanky ulu bäsle çyklar. Türkmenistanda bu haklarym ýok, hiç adam ýok. Şu zatlar aýdýanam ýok. Ondan näme biz rezultada garaşar. Näme biz Türkmenistan ösür, ine häzir kynçylyklar bar, ösür. 33 ýyl kynçylyklar bar. Şu kynçylyklar çözülmedi. Şu 33 ýyllyk kynçylyklar şu güne çözülmedi. İkide masrafka gitmeli. Atalor çözülen oklar. Şu da garamazdan ine açyk garaşyň häzir men dolar ýagdyraryn, men eýden, men häzir senin gadyny satyp oýdan ýarsyny ogurlap, ýarsyny zerletiren diýip şu ýalan söýläp ýörler. Muhammed aga, biz esas temamyza geçelim bu sohbetimiz. Birinji temamyz ýanky garaşlyk bayramy geçdi. Şu garaşlyk bayramy Gurbany bilen Serdar bellidiler. Olar halkdan garaşly ve Putin'a garaşly bayramy bellidiler. Indi Türkmen halkyny alyp görsem, ya umum Türkmenistan alyp görsem, Türkmen hökümeti prezidenti bilen garaşly Putin'a. Türkmen halky ýanky Gurbany bilen Serdar Berdimuhamedowa garaşly. Diýmek bizim döwletimizde garaşlylyk
elementler var da özü yok. Biz garaşly, halk bolup garaşly prezident bilen oňa näme diýse şo bolýar. Kanun bar yok, hiç kim terden yok. 3 tane bolmaly hökümet balans üçin döwletde döremeli bolmaly hökümet, konstitusiýada belirlenen hökümetler yok. Ýünün kartinkasy var. Hemmesi Gurbanlyň terdagyň agzyna terip dur, näme diýse şonu diýerler. Demek ulum garaşly hökümet Gurbanlyň terdagy Muhammedow garaşly. Şu iki adamın Putin näme diýse olar garaşly. Demek ne döwletimizde garaşlyk bar, ne hökümetde garaşlyk bar, ne halkda garaşlyk bar. Biz garaşlyk üçin görüş göremdik. Biz gan dök göremdik. Biz derdek göremdik. Biz ara üýüşüp orta çyk göremdik. Biz üýüşüp ýa köşeňine bar biz garaşly diýip göremdik. Garaşly diýip göremdik. Onuň näme bize garaşlyk tellämide ýa-ki ýaksyn. Näme garaşlyk bolsun bizde. Ýok bizde garaşlyk. Birinci bilen Türkmen garaşlygyny almaly. Türkmen hökümeti, Türkmen döwleti garaşly bolmaly. O dokumentda ba hakykatdan hem biz garaşly gitjek ýerimiz ýok. İkinciden neutral bolmaly. Neutral däldir. İstenlik döwlet bizi bakýar. Sebäbi bizim döwletimiz saklapdyran adamlar çünkü olar garaşly, çünkü olar hiç tak edibilen ok. Olar bizden saylanan, gowusundan saylanan adamlar da. Olar Putin tarapyndan belirlenen adamlar. Şoň üçin olaram Putin güç bolan halka ünseren ok, halkyň sesi çykan ok. Köçe bekleyen ok, bardygyny ýatladan ok, hiç tak eden ok, halka raşyoda da amalmaýarlar. Şoň üçin biz halk bolup öňe çykyp bizi hatça bir adam hasagyny görür ýaly. Näme bilmeli, kanunlary işletmeli, niýde adalet bir adalet bolsa, şo ýerde durmaly, şu adaletli gorap durmaly. Şondan başlamaly diýen. Siz näme pikirdiňiz? Muhammed aga. Murada, bende birincide ne garaşlyk neme 27. oktýabrda da ol öňden gelýän o Sowet döwrüne de gaýgysy Atabayew da nemeden aglan eden Türkmenistan Respublika bolany. Soňam ondan 91-nji ýylda da 27. oktýabr. Ýöne bu karandada şona ümit getdi. Şona ümit getdi. Şona ümit getdi. Hawa sebäbi garaşlyk nämeligini bilen hakda. Panýatyýet ýok. Watan panýaty ýok, garaşlyk panýaty ýok. Diňe bir hazaynda hyzmat etmek kellefinde bar. Odan hem bedawdy üýtgedi boty. Hazayn hem şeýle ödem şeýle. Hem bolmaly şom diýen. Bu haramdada adam şol üçin muňa garaşlyk o kaglyň ogun nize ogun bolýar, bugun nize bugun bolýar. Ýöne indi Türkmenistana garaşlyk barmy? Hawa dünýäde Türkmenistan garaşlyk hukumet tanally onuň agdasy şu bir siyasi üstünlük. Ýöne biz özümüz häzir öz ýurtymyz eýe çykamda. Bize hazayn bellediler. Aýratynam Putin gelenden soň. Putinim dünýäde şu wagt Ukraina çolmagy o ýöne ýerden ne? Ol dünýäni şantaj edip öz ýadryny ýaragy bilen men öz biliýat etýän döwletlem ýani bar gollap oturan diktatorlama Svetnoy rewolusiýa etjek bolmaň diýip. Şoňa goşulmaň, şolara zat diýmän. Şolu öldürse de, kırsa da halkyny zat diýmän diýip şert goýdy. Diňe şol üçin Ukrainanyň üstüne şoldy Putin. Şantaj edip banditski metet bilen şu döwletleri dolandyrjak boldy. Şol üçin hem biri inni Putiniň söýgü tordy. Dünýä inni öňe gidibilmeýär. Eger Putin'den bu Cumhuriyet İslami'den dinmasa. Sebäbi dünýäň iki tane döwlet bar. Ýagy demek serkeş. Hiç dünýädäki bar normativlere ätgerena. Banditski metet bilen dünýäni dolandyrýar. Bütün dünýäde terroristlere ýarag berýär. Narkomafiyany öz bäfitler üçin aýrlanýarlar. Banditizm bilen dünýäde öz biliýat etýän döwletlerini dolandyrjak bolýarlar. Şu iki döwlet biri ortaýa dolandyrıp otýar Putin, o biri hem İran. Bütün regiony bulaşdırıp oturan İran. Dünýä inni hiç öňe gidibilmeýär. Sebäbi dünýä şeýle bir derejä ýetdi. Hem tehnologiýa ösdi. Hem dünýäň ýüzündäki klimat üýtgeşikli. Eger dünýäň ýüzünde şunu ýanak, dünýädäki öz borçlaryny boyun alan döwletler, boyun alan zatlaryny äsgermän edenetli etjek bolsa, günme-günden bütün dünýä hemme tarapdan howp alýar. Şol üçin döwletleri mejbur etmeli, dünýäň ýüzündäki bar kabul edilen
adamdan kararı gelip onun içinde kararı kabul edilen rahatları yerine getirmeyene devletleri mecbur etmeyene mekanizm tapmalı. Şu mekanizmi yetme için iki devlet etaati belki Putin bilen İran hükümeti. İran inni praktiki aradan ayrıldı. Sebebi dün en esası İran'ın dışarı yurtta gücü olup duran Hezbollah'ın yol başlığını Nesrullah'ını öldürdüler. Hem kadro ofislerlerini öldürdüler. Bir peycerin üstüne 4000 tane kadrını Bimarstan'a yok ettiler, öldürdüler. Hamas teröristik topor yaraglı, raketeli, yüz binlerce psiyo kutordu dargadı. İran hükümeti indi sesin çıkarıverine otu. Muam eğer eyyem İran halkının özünü sonuna yeter. Putin'e 2 yılın olayını bütün dünyanın ikinci men armiyasını kellerini kaldırıp veren adam 2 kilometre öne gidilen front nemelerine de. Ortayadın için Ukrayna eyyem Kursk nemesini bir oblastının yarısını eyyem aldı. Putin kutordun. Şol için diktatörler da inni oları hatap edip bilmeyenler. Şol için Erdoğan yana başka bir diktatörlere boyun olacak olayan, şolara hizmet edecek olayan. Şol için bir yolu verdim Muhammed'le. Karamdağ'dan tıpmağı. Olam halka orun verteler. Eğer demokratik ütköşüklere, kanunçuluğa yol verteler, aktivistlere azat ettiler, türmen yağdayın düzelttiler. Şonuna halk bir tovar günahlarını geçip bilir. Biz ne şun öz başlık, yönet siyasi derecede o dünyada öz başlık devlet tip tanalan. O bir ulu yemiş, ulu üstünlük. Yöne bizim yurdumuz dolandırıp oturan Haramdağ'da bizim yurdumuzun bar bağlığını Putin'e satıp Putin'e berip şonu kollayan adamlara paylayıp şondan bir dinmeli. Eğer yurdumuza iyi çıkacak orada. Eğer indenmeylek közenmeyecek orada. Eğer indenmeylek çağalamız türmeye gitmeyecek orada. Eğer iyice kakalamız hükümette işlevem en sonunda türmeye düşmeyecek orada. Eğer çağalamız ulaldıvam armiyada öldürtmeyecek orada. Eğer çağalamız ulaldıvam bu Türkiye'de kulçuluğa uğratmayacak orada yurdumuza bir iyi çıkmalı. Doğru. Muhammed Azat doğru bir lakıştınız şurada. Eğer de biz doğrudan kanunçuluk Türkmenistan'ın içinde adaletliği koruyacak olsak biz hükman karşılığını almalıyız. Onam hükümetimizden, ona kulağını verdi Muhammed'den, onam halk öz almalı. Şunun için liderlere biri gelse bir iyiliğine düşüyor. Hiç vakit iyiliğine birinin iyiliğine düşüyor. Düşmen gereği yok. Hava gereği yok. Öz inemezal için sen köçende yaşayan da. Öz öňünde birinci karşılığını al. Öz maşgalaňa eýçilik et. Maşgalaň içinde adamlara hormat koy. Çağaňa, aýalyňa, ýani dogunlaryna şoňa hormat koy. Hormatly gulaş. Onun karşılığına degme, sen karşılığına degmeler. Bir ýani salihatly gulaş öwrülmeli. Ondan soň oňşyň bilen oň ýanky öňüne egilme, ol sen öňüne egilmeli, garaşsyz arqyn ýanky bir-birine hormat koyup gulaşmaly. Ondan köçede bir biheppe ya adaletli diyen bir uçuşkow bolsa şol adaletli ya bir hereket bir kanun hereket etse onu yerine koymalı. Goramalı. Adaletli ve konstitusiýany goramalı. Aýtmaly ýüzüne näme beýdiň? Ýanky administratif ýolları var. Arçyn aýdýan, arçyn etmese ýanky etrap polisina ýan etrap polisinden bar ýok bolýsa bolýar diýen. Yazyan hat velayet polis bölümüne. Oğlum yok, bar yok olduysa ministrine yazyan da kopyasını prezidenti veriyan. Yani ol kabinet ministrinin başlığı. Şey deyip diyen ki konstitusyon yollarda gideyim. Eğer de bize konstitusyon yollarda şu zatlar mümkün vermeseler, onunla bizim hakkımız yok. Hakkımız var başka yollarda yani. Şunun için Gurbanul Serdar Berdimuhamedov'un hükümeti burada düşünmeli. Siz adamlara konstitusyon işlemegine yani ve onu korumagına päskel bir gitseniz bespredelik size karşı öğrep tohumuz bilen kırar. Maşgalaňyz bilen yakarlar. Yani şoň üçin men häzirem ýene bir duýdurýan soňky wagtlar polis we MHM gurumalary açyk basyşlary halka azatdylar. Diňe aktivistler garşy görüşýärler. Halka basyş etmeň, halkyň gözüniň owadyny almaň, besedenini bular faşistler däl. Bular öz halkyň o toylap seçip ýanky gelin alıp
bile oturuşu ediyen adamların sen halkın, sen şol bolmasa senem yok. Azıcık bir yani adaletlik bunu gorap başlasa ya da bir-birine hormat edip karşısız bolacak bolsa goran şolar gaýtyp dogry edýän. Sen şu ýerde praf men seni golyan kanun bozmadyň. Mana basçetlerim etjekler sebäbi sen praf sen adaletli hereket etdiň diýip gaýtyp goran. Ay ýokardan basyş var. Elbetde ýokardan basyş var. Elbetde Serdar Berdimuhamedowa adaletlik gerekkä. Elbetde olar basyş edip öz ýa hakyny, hökümetini ýöredýärler. Ýa-ni dil görkezme berip, ondan ýerti mena hiç etmedim. Öz-özünden tapan adamy, öz kellesinden tapan zatlaryny edýär. Şol kanunlar bolýar diýip aýdarlar ýüzüňize. Ýerti suwutda oturmaňyzda ýüzüňize aýdar men sana ýa-ni karar berdimmi? Ýok. Onu näme beýän diýip sen günära. Şoň üçin şol atlara ümit berýän. Etrap polis bölüminiň başlyklary, etrapdaky işleyen ofitserler, velayetde işleyen ofitserler, Aşgabat görkezme berdiler zat diýip görkezme hat üstüne bersin edim. Jogapkarçyk şondan. Dil görkezmesini bolya diýinde ýa-ni adamlara basyş etmeň. Besполезно, siz günäkar bolsaňyz. Ya rejim ýykyldy. Putin ýykyldy. Putin nime ýykyldy? Bular kim? Kişta niyaz ölür, ýa-ni meçide baryp sadaka beren bolýar. Gorkup. Şol ýa gorkak adam, muň ýa-ni ne geroýçylygy var, ne gahrymançylygy var, gahryman ýöne medaly var. Ne munyň ukyplygy var, ne munyň inisiatywasy var, ne munyň öňe gidiş ýa-ni pikirleri var. Hiç tadı ýok. Ben tiryak neme urduýsam, hezir edip onda çempion. Başga da ýok ama. Ne yapıp şu adamı biz milli lider ediyor. Ne yapıp şu adamı biz ine arkada mı diyor. Onu ya narkoman, onu ya adamları öldüren, yurdu dolandıryan adamı öldürüp yurdu basıp terörist olup gelen olsa ne yapıp biz onu arkada diye. Kimin arkada ol? Zulümçülük mü? Şoň üçin zulmetsýär. Kimin arkada? Yallaklan kimi? Ine yallakly bolsa. Hani arnamytlyk, edep, paýhatlyk, adalatlyk, wyjdanlyk, hani patriotizm ösýärmi? Watançylyk ösýärmi Türkmenistanda? Ýok. Sen haçan arkadagy gyryp dursaň sen watançy, ýok sen öz watanyň gorap, halkyň gorap, halk üçin hyzmat etsen, sen düşman bolýan. Onda diýmek halkyň düşmanlaşylar. Şeýle bolýar-da. Öz pikirlerini hormatly watandaşlar, biz sizin üçin işleýär. Ene Muhammed aga da menim biz çykyşlarymyzy size bagşlaýar. Size ýa-ni şu düşünjeleri düşündirjek bolýar. Kä wagt bilen ýalňyş ýaz, kä wagt maslahatlar berýär size. Sizin maslahatlaryňyzy dinleýär. Ýalyn kommentarda aktiv bolun, videolarymyzy paýlaşyň. Siz näme pikir edýäňiz? Murada men bir zada aýtjak, ýüzlenjek derwada. Neme Hanamov ondan beýleki siyasi adamla öň mesela 15 ýyl mundan önce gurrundaş bolamy deýmişe ay halk işsa edenak, halk ayağa alanak, odan işsa edip bolanak diýdiler de. Soňky 3 ýylyň içinde 4000 ogly, 4000den hem geçen eýen. Öňe çykan adamlar bar, sesini çykaran. Giýjünni hädirim dowam etdirip gelip oturan adamlar bar. Sizler, sizin toporlagy. Hemme täze dörelli. Şula da halk. Halkı başka yerden gözdeme. Halk şula. Şula canından geçip öňe geçen. Şulaň üçin ne? Doğru bilen hukumet hemme zady ayağı şahına koyup Türkiye devletine kahiş edip milyonlarca pul verip Erdoğan'ı cinayete qarıp bir tovar adamlar zor bilen Türkmenistan'a gittiler. Şu öňe çykan adamlar. Biz şular gollamasak kimi gollamaly? Biz halk çıkmaya dedik. Çıktılar. Indi şolar golla. Biz daşar yurtta gedip ýok. Daşar yurtta şu wagt bizim iderleyen adamlar giýjünniz oglanlar YouTube kanalyna, TikTok'ta datta çykyş etýärler. Öz auditoriýalary bar. Şular gollaýly. Şular öňe çykan adam. Bir eýle pikir etýär, bir beýle pikir etýär, o falan bu falan diýmek ol akmaklykdyr. Ol binamaslıktır şu konuşon demekli. Halk gerekme öňe çykan. Türkmenler çykdylar.
Şu an 4000 olay bizim saldatımız var. Tayin. Öne çıkan. Korkmanı kament yazan. Sesini çıkaran. Sözünü aydan adamlar var. Berdi Muhammed'in şunu yanak adamını güyücüyor. Biz şuları eğer kollayabilsek, şuları hareketin güçlendirebilsek, biz ulu güç taşır yurtta. Biz Berdi Muhammed'e gün vermeyek. İnne hadirem gelbilene, onun yanına hiç vakt gelbilene. Gelsin şu tak görelim şol. Hani bir gelsin. Biz hadir neyse adam olup şunu ettirmeye ötüyor. Biz eğer hemmemiz şu fikre gelip de öne çıkan adamlar kollayın. Daşar yurtta kahar gazaplı. Şu haramzadaları bir kanunçuluk ettirmeyip niyetimiz düzek, şoları ettirtmeyek. Türmedekilerin boşatyak, türmenin yağdayla düzeltyak, Türkmenistan'ın içinde bir kanunçuluğa ettirmeyek, Türkmenistan'ın içinde, hükümetin içindeki işleyen adamların aylıklarına kanunu bozmanı, yaşap bilir yana getirip biliyek. Berdi Muhammed'in yegerlere hiç olun İbrahim aradan ayırdık onları. Praktiski aradan ayırdık. Önkü yana edibilene. Biz biraz hareketimiz taşır yurtta. Ağlı bir, senin edişini diyanak. Onun önüne falan, 200-500 bin adam barıp, kıyıkçık edip, aynalar diyor, oңarsak şunu. Biz şunu oңar bilsek. Anırdı şu haramdadı, hiç de adam edebilmeye. Biz şu kıveler şu atla. Men şol için hemme öňe çıkan adamlar açacak bolýan. Öňkü opozisyonerdi, neme bolon, men işim ýok, öň nämerdir. Şuň kun öňe çykdym, Berdi Muhammed ben isleýämi. Gelin biri izinli duraylyň, bilelikde hereket edýäň, kahar gazaply, bütün dünýäde jemgyýetçiligiň öňünde, pasolstwalyň öňünde, onuň öňünde, Jenewada kahar gazaply hereket edýäň. Berdi Muhammed aňyrda kıymylla bilmer ýana edýär. Boldy murada. Doğru diýen. Muhammed ağa, şunu bilen biz efir utaraýaly. Bizim şuň kaýtjak şu efirin netijesini jemlesek. Birinciden düýün ine garşylyk bayramy boldy. Ne şo ýerde Gurbanyny Berdi Muhammed we Serdar Berdi Muhammedow özüniň halkdan garaşsyz bayramy belledirler. Biz garaşsyz bayramy bellep bilemdik, biz garaşly insan. Biz garaşsyz bolmaly. Olam garaşsyz bayramy bellemek üçin, garaşsyz bolmak üçin niýeden başlaýar? Öz maşgalandan başlaýar. Şoň üçin maşgalanňyzda adalatlygy, garaşsyzlygy goýun. Oğlun bolýan, gyzyň bolýamy, terbiýesini berin-de şoňa garaşsyzlygyny, ýa-ni gorar ýaly düşünje bermeli. Maşgaladan soň köçeden soň etrapdan soň ýa-ni vilayata geçmeli. Şeýle biz aşagdan galmaly. Ýokardan gal bilmez, ýokarda diňe ýa-ni korrupsiýonерler, hökümet basyp alan banditler. Olardan bize tolk ýok. Biz özümizi galdyrmasak aşagdan, ýokardan bize kömek ederler, ýol açarlar diýip pikir etmeli. Şoň üçin diňe öňe gitmeli, Türkmenistan ösmeli. Biz bul diktator ýolundan sogulup normal ýola bütün dünýä jemgyýeti nire barýan bolsa izinden ýetip şoluk bolmaly. Başga lazım ýok. Muhammed ağa, onda näme? Sağ bol murada. Şunun bilen biz efirimizi tutýar. Sağ bolun. Siz de şuraya ýolly bolsaňyz gelip goşulmagyň üçin köp taň arkasyny sağ bolun. Edýän işleňizde. Sağ bol murada. Watandaşlyk taýinlik duşuga şellin. Tamam. Tamam, sağ olun.